Devleti mali bolmasa. Koç yigidin adı çıkmaz, devleti mali bolmasa, endişeli iş bitirmez, meydanda däli bolmasa. Bolmasa yigidin zuriyadi, ölenne tutulmaz adi, tutuşmaz Sinanın odi, başta hayali bolmasa. Almaz kuşlar ava çapmaz, hünersiz öz sırtın yapmaz, merekede orun tapmaz, akli kemali bolmasa. Gonmuk täze yurda ýagşy, hali düşek törde ýagşy, ol yigitler görde ýagşy, başı gowgaly bolmasa. Magtym uly bolsa başly, uyalmaz kılıçly aşly, duzy zor, düşmany güçli, dostu wepaly bolmasa.